Assalamualaikum, men Döwran. Habarsız galmayıp deşeğinin 82. bölümüne hoş geldin. Dostlar, kimmeňiz konkursa gatnaşdyňyzmy? Gatnaşmadyk bolsaňyz konkursy bölüme geçin. Partnerlamada agza bolun konkursy bölümü. Täze bardy. Tesiriýadan ýdyny okmaýan suratda konkurs diýip ýazyn, like basın. Gatnaşmadyk bolsaňyz gatnaşyň, gatnaşan bolsaňyz partnerler agza bolmaňyzmy? Barlaň. Şulaýyň 26-syna Türkmenistan sadyny 22:00, ýagny 6-njy gün akşam 22:00 gün efirde randomly programmaň saýasynda iPhone 11, Galaxy A51 we 5 tane pul bayramy paýlaýar. Himmeňde udaçy. Bu hepde de kliplerimize zenan bagşymyz awadan Halmedova bilen başlaýar. Näçe gatyk owaýdym bol. Kata sawkata yalan yali. Yana bilmeli bağışlamani. Söz verme hemet adi. Gidecek olsam sakla beni. Kayvermem beni. Täze ýylynyň Şamrat Orazowdan dinleýijiler üçin soňky klipi. Bu menin sen hakkında soňky aýdymym. Senem yadında sakla menin aydanım. Diken üstüne basmasın senin ayağın. Sana bağıt dileyen onam aydayın. Dostlar, hemmeňiz bilýänsiňiz Ajin Domany, ýagny ýeköze öýde kinonyň bilýänsiňiz Art Studio şoň täzesini hödürläpdir, bet bolupdyr. Yeni bir täze klip Şadowy'dan. Bağlar gürleýär, sen dymma inni, söýüp sen ony, adamyny. Yakın günlerde yeni bir bomba täzelik söhbetçi Maif bilen Farhad Orayev'dan garaşar. DJ Bega'dan täze konsertdan klipler. Eldar Ahmedov film yakynna. Yine de dostum Merdandan uğrattım. Men sizin howlyňyza ilk mehman hökmünde gelip soň bolsa näme gaçyk gaýdanma sen geň alýansyň. Oň sebäbini aýtmagy dilime urlanýar. Ol sebäp men arzulamy puja çykardy. Batır Meredov Tymaya Radnaya. Gülşürün Öwelmän Medova Türk aydymy gece gündüz aýdypdyr canly sesle. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece. Gündüz gece. Gündüz gece. Gündüz gece. Medyatamadan we Yeni Kapıda Future House'un adından täzeliňizde kiçiräjik soňgot ýanwar aýynyň 1-ne çenni türkmen naharlarymyzda %20 skitka salgylaryny aşakda goýjak arkaýyn habarlaş berin. Gelýän MP3 şagyjyklaryna, MP3 şagyjyklarına gelemede dostlar, ýadyňyza düşýän bolsa, berdi bi bilen mädem diýip program rewayt ýady. Şoňa çykyp bilin näme diýdi sana näme diýip alyp seni aýryp koýursun diýsem dinlemedin sen meni. Mädem ýene täzeden rewa başlapdyr. Salam alaykum. Salam alaykum. Wa alaykum assalam. Ýörum senin ýagdaýyň. Gezip ýörsün mi aýnyma. You wash menen barlaýar. Maro indiski stilde täzece aýdym ödürläpdir. Haladım. Yanına barayan ruhsat vermana.
Sana süyendiğin boşot dermanı Haladım yarım seni Cadıladın sen beni Dersin oğudan peri Sensin ayın bölüm Yine var aydım mademden inni bildiren o. Elimimin jangilya Elimi gallerimi Yam senin gibilyan Inni bilirim Minne duygu yok Bana can etme Minne duygu yok Bana can etme İnnik tədəliyimiz hip-hop dünyasından men mekan golaylaşma. Men bulutlara tripte özüm bilen tanıştım. Indi qova adam olacak deyip ulaştım. Golaylaşma Yalnız qalısın gele Golaylaşma Yalnız yakasın gele Golaylaşma Gönlüne deyip bilen Golaylaşma Golaylaşma Ceyhun Atatürkov talla senin ışkında. Yetişiptir asmana Sinamdaki bu dağlar Minin kalsın nişana Zerre takat kalmadı Talla senin ışığında Instagram tədəliklere gelemizde mahım bağışı gülüm sana seredim. Şolaydı mı? Canlaydıptır. Gülüm sana seredim, aralı doymadı, aralı doymadı. Ben de gören bu sevgi, hat yanlayıp koymadı, hat yanlayıp koymadı. Bağışlasın gönül gayr, bir de seni söylerim, gönlümde duracağım. Tamam Yeni ortalar Instagram'da parahat amandır duy. Çekip koş hüllüm yasın Ağlap kalıklasın Korulunun namusun mırım kallı büyüde Hemen biliyorsunuz Türk'te altı ve karantin. Benim o dostum aylayan PUBG oynuyor. Bu dostum aylayan doğum aylayan PUBG oynuyor. İçim ısıvır dinle gürülüşmeyen adam yok. Oturdum fikirlendim. Kakarma. Şu aradaydım düzüm. Geldinler. PUBG'de olanlar uzak gece yatanak. İkinci virüs bolonlar can etsemem açanak. PUBG'ne günleri salyan dostlarımı barıvardan senin alyan. PUBG'ne günleri salyan dostlarımı barıvardan senin alyan. İnni geliyor YouTube tədəliklerine. Celil ve online gepleşik. Görmedik olsanız şehirden geçip görüp bilersiniz. Şeylerak birdat bu has qıylara qızıqlı soralığın biri. Celil söyleyin bağmı? Sen üçün ideal qıyt näli olmalı? Esasy şeyler alıp görünmüzde yankı. Yeni bir YouTube kanal Qarağım Post. Oğlanlar bu kanalla kızıklı temalarda videolar etdiler, maslahat edýän görün. Şu günden başlap öňümüzdäki 230 ýylyň içinde nämeler boljakdygyny bilýäňizmi? Geljegiň gysgaça taryhyny bilesiňiz gelýän bolsa, kanala agza bolup videony soňuna çenli seredin. Hemmäňizde salam. Büyük Britanya Ýewropa Birleşiginden aýrylýar. Mor kanunynyň soňu gelýär. Dostlar yine bir tancak tədəlik aýdaýynda. Bratom PUBG oynayanlar var ha. Onun ýylydan bilýäňiz de YouTube kanaly var. Şeýerden geçip gollaýyn diýek golumma. Gaýrandy. Dostlar bu bölümde tesirleri okumalı şakacığımız yok. Sela geçen bölüm konkurs bölümü bolan için 24.000 dönken tesir var. Onun içinden sayla oturmalıydık. Yönü nesip olsa bu bölümden alarsinlik bölümde. Geldiğinde ingo şakacıklarımızın biri könülleri yatlar şakacığımızda halayıpa bağışımız Akış Saparov'dan bolaraydı mı? Oğlum barka onla bilmedi Kıydın barka qora bilmedi Beyik sıra pete gülme Beyikligin pesçe olmaz Yeni bir könülleri yatlarlı köne kinodan köne oraydım
Bu dünyanın barısı barısı. Hey divana, hey dana, iyenin bil dünyada, geyenin bil dünyada, geyenin bil dünyada. Olur dünyanın manası, kudretler tengede, akılla da pul gerek, akmağa da pul gerek. Huha, huha. Dostlar, konkursa gatnaşmak üçün gijagarlandırın öýtmäňin tek 26-syna çenni kän wagt bar. Şu ýerde konkursa bölüm goýup geçikjek. Geçin, gatnaşmadyk bolsaňyz gatnaşyň. Gatnaşan bolsaňyz hem şertleri barlaň. Nesip bolsa 26-syna jemler ve iň esasy özüňize gowy sereden hoş. Sag bolun. Gittik salamlaşa dostlar, hem konkursa gatnaşdyňyzmy? Näçinji bölüm? 83 mü? 2 mi? 2. Git. Yoran, nerede like bassınlar? Nerede tesbih yazsınlar? Ha, onu düşünmüyorum. Yani 6-njy gün. Gir bereyim. Kovaydın bolup da berekeli. Yo, men öyle çözeceğim. Men hanım edip ya unutmuştur ya Allah. Hanım edip bolýar. Ögözden mi? Şamralı ras bu. Bir hil bolma. Normal. Tez yıldan şamrat, tez yıldan şamrat ras dinleyiciler. Fit gelýär diýsen emma. Ay näme diýdim? Bileniydik sırana, men ýal düşünmeýänler çıkar belki. Dinledin mi? Yo, reklam işte öyle. Madem diýsen tanaýanna, ýazylyş tanış däl bir hil. Madem kolaylaşma virüs var. Şomanida mı? Yok, bir şey diýenler. Duýsam. Yine bir Instagram tezeliğimiz. Biri nasıl yine bir Instagram tezeliğimiz. Ne? Ay o dostuma cana diyen güymenen. Yok PUBG oynayan. Buna cana diyen güymenen. Yok PUBG oynayan. Anna köneler buraya atla. Bu dünyanın barısı barısı. Uspokойся, Devran. Spokойся. Ты чё, Аля? По-русски билесem mi? Dostlar konkur. Sağ ol Devran, sağ ol. Medyatımı